24-nji bab. Yamanlara gözüň gitmesin. Olar bilen bile bolmak isleme. Çünkü olaryň göwüni zorluk barada pikir edýänler. Dilleri içi garaçylygy gepleýänler. Öý danalyk bilen gurulýanlar. Düşünje bilenem bir karar edilýänler. Bilim bilen öýüň içi gymmatly hem ýakymly baýlykdan dolýanlar. Parasatly adam güýçlülerden güýçlüdür. Bilimli adam öz güýjüni artdyrar. Çünkü sen uruşuňy sagdyn maslahat bilen alyp barýarsyň. Maslahatçynyň köp ýerini yeňiş bardyr. Akmak üçin danalyk ören belentdedir. Mejlisse ol agzyny açyp bilmeýär. Niyetini ýamana dikýäni pitneçi diýilýändir. Akmaklygy niyetlemek günädir. Maskaralayıcı bolsa adamlara ýigrencidir. Agyr günni tapdan düşdüň, senin güýjüň azdyr. Ölümi alınıp barylýanlary halas et. Büdürep barýanlary ýygyna çek. Eger sen biz bilmedik diýsen, yürekleri synaýan muny bilmezmi? Senin janyň golayan onu aňmazmy? Ol her kime işine laýyk gaýtarmazmy? Oglum, bali, çünkü ol ýakymlydyr. Bal damagyňa daatlydyr. Danalyk hem senin janyňa bal ýalylyr. Onu tapsaň, geljeňi taparsyň. Umydyň üzülmez. Yaramaz adam ýaly dogruçylyň meskenine garşy bu kuda ýatma. Onuň ýurduny ýykma. Çünkü dogruçyl adam 7 gedek ýykylsa da yerden galýandyr. Yaramazy betbagatlyk ýykýandyr. Duşmanyň ýykylanyna şatlanma. Büdürese yüregiň begenmesin. Yoksa onu rep görüp ol senden närazy bolar. Gaharyny duşmanyňdan sowar. Yamanlyk edýänler üçin gaharyny getirme. Yaramazlara gözüň gitmesin. Çünkü olaryň geljegi bolmaz. Yaramazlaryň çyrasy öçer. Oglum, repden hem paçadan gork. Olara garşy pitneçiler bilen gatnaşyk etme. Çünkü olaryň betbagatlygy duýdansyz geler. Rep hem paçadan etjek wýrançylygy kim biler? Şular hem akyllarlaryň sözleridir. Hökümde tarap göýlük etmek ýaxşy däldir. Yaramaza sen dogrusun diýeni halklar näletler. Onu milletler ýigrener. Karar çykarýanlaryň şähti şat bolar. Olara ýaxşy alkyşlar geler. Dogry jogap dodogyndan ogşalýan ýalylar. Daşardaky işlerini bitir. Ekin meýdanyny tertibe sal. Soňra öýüňi gur. Yakynyňa sebäpsiz ýere şaýatlyk etme. Diliň bilen ağlama. Maňa nämeden bolsa menem şonu ederin. Etmişine göre gaýtararyn, diýme. Men ýalta adamyň meýdanyndan kim akylyň üzüm magynyň gapdalyndan geçdim. Ine bar ýeri haşal ot basan eken, üstüni büýürme görten eken. Daşynnaky diýwary ýykylan eken. Nazar sallym, hem oýa battym. Görenimden sapa gallym. Birazajyk uklamak, biraz irkilmek üçin gyşaryp gol gowşuranda garyplyk galtaman ýaly, metäşlik yaragly adam masaly başyňdan iner.